Eýsem käme hal, dünýä bozulan ýaly görünmeýärmi? Edil nämedir bir zat dürst däl misaly. Ilki başda Hudaý dünýäni ýagşylyklardan doly bolmagy üçin ýaradypdy. Emma biz öz ýolumyzda ondan daşlaşdyrmak bilen Hudaýa boýun egmedlik etdik. Dünýä bozuldy, edil şonuň ýaly biz hem bozuldyk. Mukaddes kitap onu günah diýip atlandyrýar. Ol biziň hereketlerimizden hem aňryýar, yüreklerimizin ýagdaýyny etýär. Biziň boýun egmedligimiziň hakyky netijesi ölümdir. Ýaşaýyş çeşmesinden aýra düşmeklikdir. Biz ol aýralygy haçanda ökünç, maskaraçylyk we päslik duýgularyny başdan geçirenmizde duýýarys. Emma mukaddes Hudaýdan aýra düşendemi sebäpli biz öz günahlarymyzy aýyrmak üçin hiç zat edip bilmeýärdik. Hekaýemiz şeýle ýagdaýda tamamlanan olsa, günümiz agyr bolardy. Emma Hudaý bize ýol açdy. Onuň ilki başdan halat edicilik meýilnamasy bardy. Hudaý öz meýilnamasyny biziň ata-babalarymyza aýan etdi. Mukaddes kitapda Ibrahim Hudaýyň öňünde dogry imanly adam hökmünde görkezilýär. Hudaý Ibrahimy Rebbe gulluk asyjylygy, nişan hökmünde öz oğluny gurban bermäge taýýardyk üçin syýlaýar. Emma Hudaýyň ara goşulmagy bilen ol Ibrahimy öz oğluna derek gurban bermäge bir goç berýär. Hudaý adyldyr, şonuň üçin hem biz ölüp ondan aýra düşmäge nasipdir. Emma Hudaý bizi söýýär, hem ol biziň özi bilen baky ýaşaýyşy edinmemizi isleýär. Edil Ibrahimyň oğul gurbanlygyny bu ajaýyp goç bilen çalyşy ýaly. Hudaý biziň üçin Isanyň ahyrky bir kemsi gurbanlyk bolmagyny üpçün etdi. Isa biziň günahlarymyzy ýapýar, bizi günahnyň muzdy bolan ölümden azad edýär we bizi dogry adama öwrýär. Doğulluğuna Hudaý bolan Isa biziň bozulan dünýämize gelip bir kemsi durmuşda ýaşamak üçin doğulluğuna insana öwrüldi. Haçanda ol ölende, ol biziň maskaraçylygymyzy we jazamyzy öz üstüne aldy. Ol biziň münasip bolan ölümimize derek öldü. 3 günden soňra ol ölümden dirildi we hiç haçan gaýdyp ölmedi. Bu mukaddes kitabyň hoş habarydyr. Hudaý özü bilen ebedlik baky ýaşaýyşy goşmamyz üçin bize ýol açdy. Haçanda siz Mesih arkaly Hudaýyň özüňiz üçin bitiren işine iman edeniňizde, ol siziň maskaraçylygyňyzy, awray, günäňizi dogruluk bilen çalyşýar. Mukaddes kitap şeýle diýär, çünkü günäniň muzdy ölüm. Hudaýyň peşkeşi bolsa Rebbimiz Isa Mesih arkaly berilýän baky ýaşaýyşdyr. Emma peşkeş size diňe onu kabul edeniňizde berilýändir. Siz onu islendik wagtda doga adlygyň üstü bilen kabul edip bilersiňiz.